Ýeriňi aw etdiň. Çykardyň içden sürüp. Bu bolşuňa boldum haýran, Sen dek duşmany görüp. Bu ýaşaýşa garşy çykdyň, Gezdiň betpälli ýöräp. Iň soňunda ýeňdim seni göreşde ykjam durup bedenime myhman ol. Nirden geldiň sen diýip. Nirden geldiň, nädip geldiň, sormadym seň halyňy. Üç gün myhman alamdan soň bildim seniň päliňi. Hiç ömrümde görmändim men seniň kimin zalymy. Seni kowup çykarmanyň tapdym bu gün ýoluny bedenime myhman ol. Nirden geldiň sen diýip. Beýkezitler goşun kimin söweş baryny gurdular. Watanyny bermediler, merdana-da durdular. Däri-derman gapdalyndan goldaw baryny berdiler. Haýbat atyp, naýza çenäp, bu mekandan kowdular. Bedenime myhman ol. Nirden geldiň sen diýip. Dagy aýdar, bu dünýäniň kändir derdi-jepasy. Saglyk bilen ýaşan günüň başgaçadyr sapasy. Keselleriň kän görnüşi, ynsana ýok wepasy. Kyn günüňde däri-derman, bu janymyň şypasy. Bedenime myhman ol. Nirden geldiň sen diýip.